Şeylemi bolayıptır. Men bir şeydir uğdan kitip yatan, ular ovamda in qatıp şan keptirler ol. Gelişimi işleyelle. Hay bolyada. 600 yaz 400, Mongolia 700 yaz 300, bilan Mongolia düşündün mü? 800 yaz 600, bilan 1400 olya. Münge goşyar 300, bulan 1300 olya. Düşündün mü? Düşünüp bilen. Heli, men kepterlerim şeyleri uğudun içe, özlerim gögatmanda her oylar edyer o. Şeyle mi? Olar qatı okurdun içe. Hani yor giderle gica alasın. Olya da. Ora, kakacı. Üçünü işte. Hatım elinecek eltkin kepterciğim. Var. Ağamanlar.
Ana, Hani? ana çıkıp var ya. Vay kocadı ne? Ya ben Selvi, ben iyi ben duruyorum. Duruşman keptirlerimi iyi veriyorum. Onun oyunlarına film ediyor. Medama! Selvi, sen okumayı öğrenir mi? Yok. Enim atam unan o. Öyde oturup elişe dengim yeterlik diyeler. Sene saatçılı orna mı derdin he? Awo, meni hem konservatoriyada kıymetlerimi tavsırdım. Şeyle mi? Öz okuduğu awo vardı. Meni berde iki taşla. Bir ödün okuğa gidiverecek mi? He? Senin enem atan goğunan oktu. Bir ödün berdi galı verecek mi? O galiba. Hoppa! Gülme olmasa. Sen gitsen qaytıp gelmeyecek gal olup dur. Samsızı. Hey men seni koyarım mı? Yine huğa karalıp yağış çiğitmek başladı. Leyli taşlar eda bilen saçlarını çöşledi. Beyli pikir etmenim men boğulaydı bıçakta. Birden ağır oya vattım ölüm hakta. Sen hakta. Oya vattım yokluğunda önküzede yağar yağış. Bunçolun ağzını açar aynamıda çeker nağış. Dağ taraftan tayip gelir yaşıl şemal, nedik şemal. Niçip oya batarsın sen benim yokluğumda şu hal. Gelli şonunu gölümüme bir perişan halın senin. Edil şunku havayali, fiyayal şalın senin. Hasratın kara dendinne garip olup görüşün senin. Mensiz galan bu dünyani doğruk dey görüşün senin. Didim şonunu öldürme. Ey yok zatların pikir neden? Hey yar taşlap gidip bormy bu dünyadan. Selvi, bilýän men nämeler arzu edýän? Birinji kurtga torup gelemden soň ejem hakymsy zoradaryn. Ondan kimi toy tutarys? Şeýle bir toy tutarys. Şeýle bir toy tutarys. Bütün oğamı toymada çağırır. Koy oğamızın adamları bizim şahatlığımızı bizi bilen deňçe paylaşsınlar. Ondan men seni şehre alıp giderim. İslam okumadı girersin. Bilýän ondan men seni näme arzu edýän? Hindistan akfeýgül artistimiz Raj Kapoor'un ýoluna bilecek ezilençe gitmek. Sen govar zulunma. Hasıl bolsun da Allah'a.
Sağaman var. Sağ bol dogancygym. Bolýa sag oturuň. Kaka, men amma yürüyecek. Yürüsün yol olsun canı ol. Barcak yerime şehirdir. Dost düşmanını saygargan. Aňrymyzdan gelýän abraýymyzy saklamak, onu goramak, onu päklik arasalyk bilen bizden soňkulara geçirmek biziň borçymyzdyr. Şoň üçinem her bir işte oýlanşykly bolgun, küýün küçäň okuň bolsun. Benim näme ýerine unutmarsyň da. Ay, bolýar kaka. Berekella oğlum. Hadi yürü hani. Sağaman var oğlum. Gojak oğlum. Sağ bol dogancygym. Hadi ece. Sağ ol. Sag oturuň. Sağamanlar yolumda ak bolsun. Selvi, men okuw ötüp barýan. Wagt tapsam hukman dolanaryn. Gelip bilmetemem, hukman hat jadaryn. Sağaman var. Okuňda üstünlük arzu etýän. Atly kompozitor bolup, owamyzyň abraýyny goran. Bolýa hoşgan. Ayu, gidýänleriňe mä şäherdir. O taýda owadan talip gyýlar ama watyr. Ýok Selvi, bu söýler maňa oýnadywam aýtma. Sen men üçin ýeketäksin. Men ýüregimde başga orun ýokdur. Sen men üçin ýeketäksin. Men ýüregimde başga orun ýokdur. Sen maňa hukman garaşgyn.
köşüm akıl. Ödüm onu da oğlu. Yigitin güldür. Aylaba veripsin. Söyleme. Be, ne ettin ay mını? Gıyda da munça garaşamak. Ay kâne eylendin ay. Beyle de okumak kom. O arasında din jamanmallara. Ne mollay? Ne mollay? Hani yür, daşar çıkalı. Birat kellana dinç ver. Seni marası oğadın dem anmala. Oracan, sana bir kayışım var. Uy, aydı ver, başardımdan kömek edeyin. Men bir halaşan gıydım mı? Şoň ýanyna bar gaýtmaly. Ýekerim kyn berýär. Yollaş bolsana. İşime kendi göreyim. Köpekler nerede? Ýagny näme? Bardygymyz, gaýtdygymyz. Yürü onunla. Ýür. Men dinlim ol. Hem ne lap qoğular. Sürünmemedene. Ana belliler. Şşş. Salam gıylar, juwan gıylar. Gül yüzlü diwan gıylar. Kän araştıraydyk mı gıylar? Tans olun ay. Ora. Otur.
Öyle men çalmam. Yok, alsana. Bugün sen baktın atacak mı? Şadiyam oğlan. Koy sen için bugün baktlığın olsun. Sağ ol. Aho, menem içpiyorum mu? Bir gerek içey. Baktın şu adım başına bir yerde koyanlar. Yani oynadı tanıyanlar. Değerdi utanır ya bakça. Ana al. Bir yere içen bana adım öldüren o. Al. Hani yürü bakalım. Nädir gıylar aydan? Aho gıylar, kömek edeyin de. İçip koyarayım da. Ben çelçeyim. İçeyim etene günüme koyma. Ine meni oňardym. Bir wagt şeýtmen ahyry. Haytosun da bir metelik var. Şunu tutmar yana. Otur. Aile koymalı ana. Bir daha gelersin. Ediydim. Sen nemçin men hatlarımı jogapsyz goýýan. Ýa-da saňa bir zat boldumy? Janyň bir sagmy? Näminni ikimiziň aramyza düşen aýraçylyk arasda pek duýgularymyzyň sowamagyna sebäp boldumy? Sen bile bolan her bir duşşygymyz gözeňimden giteni. Sen okap beren boş gulaň. Aydan sözlüň, arzuwlaň, men gulagymda entegen ýanlanypdy. Sen nämçin men ýüregimi gaýgyganda, hasratda goýýan. Sensiz geçirýän günlerimi az görýän. Gönlü bolmasa, men hatlam jogagyna
ömür boyu garaşyp galmaly boljak ýaly. Ana bu hatym bolsa, men iň soňky edek ýazylan bolmagym mümkin. Sebäbi enem atam meni barmaşmamyň merine durmuşa çykarjak bolýarlar. Olar meni dinlän oklaram, toý gyssaly edilje. Men näme etjegimi bilemok. Hat ýazan Helbek. Bu näme ýitirim oğlum? Men bagışla. Alazyň näme? Bagşlamaly bolsa. Men bagışla. Alazyň näme? Bagşlamaly bolsa. Ýöne beýdip gaçyp bermegine bolmaz. Men sana başka zat aýtmak isleýän. Başka badyň gurrun etmeni wagt ýok, Oraz. Men sen näçe günler gözläp ber. Nire barsam ýaňja gitdi bolaýa. Asyl sen öňde bir oturýanmy? Oraz. Men sana gyssaly bir aýtmaly habarym var. Bilýän näme? Bu zatlaryň bardy. Duşuklar tanışmak yanlışlık gelmeli. Eşitýäniň yanlışlık gelmeli. Menem sebem yanlışlyk gelmeli. Men öz günäm boýuna alýan. Ýaşlyk edip öte geçipdirn. Men wada halyan gaýdym bar. Men onu gatyga görýän. Ol maňa garaşýar. Boljak iş bolansoň beýdiýmän näme? Oraz. Men göwreli. Lukmana özüm görköz. Göwreli. Ayu, gitýän ýeriňe mä şäherdir. O taýda owadan talip gyzlar ama batyr. Anılımızdan gelýän abyny saklamak, onu goramak, onu pärli arasalyk bilen bezen soňkulara geçirmek bilen borçumuz var. Enem atam bileýdi. Meni ýere sokar. Doğanlam näme diýer? Men olam ýüzüne nähil bereder? Oraz men gorkýan. Hadi bir pikirlenmeni vurmay bersene. Bir çıkalga taparsın. Nähil çıkalga bolsun? Git, git. Men tanışlyk malymman. Benim gatyga utanýan. Ol bile kömek eder. Şoňa ýanyna baralýar.
Bilýärmi näme Oraljan? Durmuşa çykmadyk gaýdyň göwresindäki çagany aýyrmaklyk juda hopludur. Sebäbi ilkinji göwrellikde gaýdyň bütünlüği durkuyut goýar. Ol gaýylykdan aýallyga geçýär. Onun bedenine köp çylşyrymly öwrülşikler bolup geçýär. Uğradaki çağan ayırmak sağlığı üçinem köp ziyanlar. Musulmançılıkta olsa ulu günädir. Gaýyn başgala şeýle ýagdaýa düşenne uzak wagtlap keselli bolup galýar. Ömürlük perdensiz galmagam mümkin. Bir pursatlyk keýpi sapanyň ýaşlyk ýelginiň netijesi görnýär hili betwagtçylyk etýär. Asliyetimne türkmençilikde bini qagatnaşyklary haram hasap edilýär. Beýle gatnaşyklaryň soňy hökman betwagtçylyk bilen otarýar. Şeýle ýagdaý ena tanymam, howastarlarynyň ýüzüni ýere salýar. Egerde sen oňyda öýlenmeseň, oňyda çykkansyz ýagdaýa salýan. Olan birine durmuşa çykmaly, maşgala urmaly, ondan sagdyn nesil önmeli. Adam Hudaý tarapyn düzülen tebiği sağlaşığı ozanna helakçylyk uçuraýar. Şoň üçinem şeýle sağlaşygy inkar etmek bolmaýar.
bulutlarda gün yaşar, gün yaşar, gün yaşar. Yakından aşkım coşur, gen coşur, ay coşur. Lelem kana karasyan, karasyan, karasyan. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Lelem kana karasyan, karasyan, karasyan. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. La, la, karasyan, karasyan bir insana. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Arka sokak adıma, adıma, adıma. Aydın diyen şanına, şanına, şanına. Min vararım yanına, yanına, yanına. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Min vararım yanına, yanına, yanına. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Oh, oh. Hey, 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 hey. Yol boyunu dingemin, dingemin, dingemin. Aşık aydın fadamen, fadamen, fadamen. Paraşarın tamamen, tamamen, tamamen. Ketar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. Paraşarın tamamen, tamamen, tamamen. Ketar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. La, la, karasyan, karasyan bir insana. Ketar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. La, la, karasyan, karasyan bir insana. Ketar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. La, la, karasyan, karasyan bir insana. Ketar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. La, la, karasyan, karasyan bir insana. Ketar kaçın düdünde,